Assalamu alaikum hormatly ýaşlar. Şuň 2026-njy ýylyň 18-nji apreli hepdäriňem şenme güni hoş geldiňiz. Türkmenistan Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanallaryna. Hormatly ýaşlar, şuňky biziň çykyşymyň temasy Türkmenistan bikanun prezident çağıly bolan aýaly ýydarlýar. Şu barada urunlar alaytada şu Maral Annaýewa ýaş gelin boýunça ýagny iki çağıly gelin Dubayda tutturup ýani Interpol'un üstünden Interpol'u berip onam tutup Türkmenistana Serdar Berdimuhammedow eltirdi ve Serdar Berdimuhammedow bir sany aýal maşgala 30 ýaşly aýal maşgala onuň iki çağından gorkup Interpol'a berip şola öz vatandaşlaryny, öz grażdanlaryny Türkmenistana getirdi. Elbette izolator, elbette ýani emhemen izolatoruna eltip şo ýerde oň üstünden ýani hemme et bolýan zatlary edýär. Gelin inni biz temamyza geçelim hormatly ýaşlar. Men şuňky temam diňe şu Annaýewa Marala bagşlaýan görebilirsiniz. Annaýewa Maral öňçeriň o haramdada gidip Marda kendini açýada o ýerde owuzak diýip halkyny alap gallaryp atylyksy ýani eksport edip Hytaýlara Türkmenistan satyp başlap atasy Gurbany Berdimuhammedow gidip oruslara ýykylyp gördü, pul ýok. Erdogan ýykylyp gördü, pul ýok. Arap döwletlerine gitdi, pul ýok. Amerika gitdi, pul ýok. Awstriýa gidip pul sordy, hiç kim ünferen okmagy gidip Hytaýa watany satdy. Hytaýyň mardaky kendileri Hytaýa berip şo ýerde ömürlük arenda berip Hytaýy ýani Türkmenistana satdy. Farawn ýanlaryna Lewapda eýem Hytaý magazyny köpellendi. Farawn ýanına gaz kendisine eýem Hytaýlar sokdy. Biz Hytaýa bergili. Biz Hytaýa bergili bors. Mundan beter. Hytaý biziň territoriýamyzdy alar. Häzirki döwürde Türkmenistanyň ýagdaýy gatagyr. Ataly oğul pul tapman, näme çeginmän, döwlet dolandyryp bilmän, ukypsyz bolan soň, hünärmensiz bolan soň Hytaýa satyp watany pul alyp öz rejimini saklaýar. Bulan wagty geldi, wagty gutordy. Türkmen halky uklap ýatan soň şoň wagty çekilip dur. Birden bir gün Türkmen halky galan ýagdaýyna şu zatlaryň hemmesi tamam bolýar. Gelin öz temamyna geçelim. Ünferin şu turatda Serdar Berdimuhammedow, Gurbany Berdimuhammedow o ýaxşy şow oň ýallagy we hakyky gahrman aýalyny ine Maral Annaýewa 30 ýaşly gelin akylly ýanyna melek diýip 12 ýaşly çağajyk ýanyna da Niýaz diýip 10 ýaşly çağajyk. Ine ünferin şu aýal maşgala ýagny Türkmenistanda ýaşady. Ünferin özüň bir pursat üçin eni hükmüne, gözüňe birinji getirin. Şular düşünjek bolsaňyz. Çağlarymyzy gorumak isleýär. Emma goru ýerine gorky, zorluk we umytsızlyk bar. Maral Annaýewa gelin şoň ukbagyna berýär. 30 ýaşynda. Onuň iki gyzy bar. Melek we Niýaz. Olar mektebe gitmeli gyzlar, gülmeli, huglukda ýaşamaly gyzlar. Olar gorky bilen ýaşadylar. Maralyň aýtmagyna görä onuň adamty polisiýa işgäri onu ve çağlarını vurýardy. Ol kömek sorýardy. Ýani köşküň ýanyna baryp köşkü durjak bolup şo ýerde bir hep tarap ýatdy. Köşke barjak bolup öz ardyny aýjak bolup gynatan bolmady. Şondan ol gaçmany mejbur boldy. İlk bilen Irana, soň Birleşen Arap Emiratlaryna. Ol ýerde ilkinji gerek açyp gürläp başlady. Ol ýerde ol bikançylygy, ýani Türkmenistanyň adalatlygy gürläp başlady. Ol siýasat bilen meşgul bolmady. Öz içindäki gören kynçylyklaryny beýan etdi. Boldy. Ine şoň üçin ony şoň ses üçin ony tapdylar. Ses üçin yalan aýplamalar goýdular, sakladylar ve Interpol'un arkasy bilen ýagny şunu bir terrorist, uly bir zat diýip şonu tutup alyp gitdiler. Ine şu ýerde bir bellemeler ünferin. Rejim bolanlar, onuň nefsi,
Onun ýanky halka bolan söýgüsi ýa-da halka bolan bir garaýşy belli. Onun garaýşy halky öldürmek, gysmak, halky gıynamak, kirletmek adama diýer. Kim bolaýsyn? Sen polis ministri bol, basylykky diýen Mülükow ýaly. Sen MHM ministri bol, Annaýew ýaly ýok bolup diýen. Sen kim bolaý tapagy ýok. Sen hatda Gurbany bilen Niyaz bölüp şoň komandasyna bolaý ýitirmedi ýaly. Bir näçe wagtdan soň. Şoň üçin sen aýally, akylly bol, sen daşowly bol, sen marly bol, sen lewaply bol, sen balkanly bol. Egerde öz pikirini aýtsaň ýok. Ne? Biz şo döwlete geldik. Bu döwletem ýaşaýan döwletde hemme içindäki ýaşa çykyp otýar. Türkmenistanyň. 15 aprelde Marali ve onun iki ýerini Aşgabatda urupdylar. Ol onun gaçan ýerine, onun gorkýan ýerine urupdylar. Iň kynçylykly zat ol ýekide däl. Şu ýaly taryhlar köp. Mysal üçin Alişer Sahatov, Abdullah Orusov, Merdan Muhammedow, Farhat Meymankuliyev, Ruşen Kılıçev, Serdar Durduliyev, Saddam Gulamov, Jumatapar Dädebaýew, Perhat Genjiyev, Maksat Baymuradov, Döwran Imamov, Umurzak Ömerkuliyev, Azzat Isakov, Melikberdi Allamuradov, Umida Bekçanowa ve aýdy bermeli. Biz diňe bilýänlerimiz aýdýar. Türkmenistanyň içinde türmelerde ýatanlar bar, Türkmenistanyň içinde tutulan ýitirim bolup gidenler bar. Bizim bilmeýänlerimizden köp ine gynapam şo ýalda. Ine şunça adamlar hor ýani rejim diňe öz pikirini aýdanyň üçin Türkmenistanyň adalatynyň ýoklugy şonu düzeltmeli diýip aýdanyň üçin ýok edilse onu o döwletde ýaşamagyň geregi ýok. O döwlede watan diýmegem geregi ýok galýan. Ýalyn kommentarda näme pikir edýär? Şular ýaly her bir adam aňyrtynda bir maşgala bar. Çağlar bar. Garaşan adamlar bar. Näçe şeýle waka bolmaly. Kiminniki? Eger dünýä dymmagyny dowam etse, bu san artar. Eger türkmen halky dymmagyny dowam etse, bu sanlar diňe artar. Biz adalet isleýäris. Biz erkinlik isleýäris. Maral Annaýewa we onuň çağlaryna azatlyk. Türkmen halkyna azatlyk. Hormatly ildeşler, men ine şu çykyşymy şuň bir gynanç bilen ýetirjek bolýan zatlarym ine bir ýaş gelin, ahylly gelin, Maral Annaýewa iksan çağat bilen tutup aldy. Onuň spetsoperatsiýa Interpol üstünden Gurbanyň Serdar Berdimuhammedowyň öz halkyny gyrmakda gazanan üstünde. Häzir ine şu wagt edil, şu moment Maral Annaýewany MHM iweýesinä zorlaýarlar, urýarlar, hemme zat edýärler. Kimde kim aýdar, ay gürlemeler ekeni. Kimde kim aýdar, ay gitmeler ekeni. Ýene orada, ýene orada. Ve temany başga tarafa ýorar. Ýöne men size açyk aýdym. Maral Annaýewa bizim gahrmanymyz. Şu ýaly öz durmuşyny etjek bolup, Eýrany gidip, Eýranyň Dubaýa gidip, çağajyklary bilen öz durmuşyny gowuşdurjak bolup hereket edýär. Ýani ol bir jenaýat edinok. Hiç kimden pul alıp ýa-ni taşlanok beýleki Serdar Berdimuhammedowyň garyndaş maşynyklary ýaly. Ol bir arasy gelin. Ol näme adalatly. Adalatly görüp şonu düşündirdi. Eger şu zatlaram watan düşmany bolsa, şonu aýdýan adam ýa-da o arkada zamanda garşyda akyle bizim watanymyzy ýagny watanmada şiket ýetirýän bolsa, onu siz Gurbany Serdaryň sırtyny we mukaddes watanymyzy buluşturýar. İkisiniň arasynda uly tapagat bar. Asman bilen göw, asman bilen ýer ýaly. Gurbany Serdar Berdimuhammedowyň sırty bizim watanymyz hiç wagtdan bolmady, bolup biljegem bolmaz. Ol ýaxşy şow gatnaşan adamlaryň watanlary. Bizim watanymyz, türkmen halkynyň watany. Türkmen halky egerde millet bolup galjak bolsa, türkmen halky egerde doğrudan öz garaşçylygyny beýlik döwletler alyp barjak bolsa, ýitjekler bolsa, bir zat etmeli. Näme etmeli? Men size diýjekler, menden gowul ýa. Şoň üçin
Ine men özüm akıllı, özüm öten soň akıllı bilmeýän. Utanam zokmy? Şu ýaly bir ýaş gelini getirip nasihat edýärler. Emhemen nimesinde, izolatorunda. Utanam zokmy? Ýer men Türkmenistan ilgram içip men ýene birdat watanym üçin, onuň üçin, munyň üçin hanten öz watandaşyň üçin hiç zat bilmem. Ayal maşgala mukaddesdir. Ayal maşgala bizim üçin Mekkedir, mukaddesdir. Eger bizim ayallarymyzy biz özümüz şeýlen bolsak, bizde derek ýok. Millet bolup biz hiç zat etmem. Bu sözler maňa da degişli. Şoň üçin men ýene bir aýdýan size, biz görüşmesek başgalar ýok. Dini görüşýänler ýanyp gidýär, halk tumuş bolup otýar. Biz maglumatlar ýazyp Türkmenistanda. Hemmeti dini bir mesele gitmek bilen. Hawa gidersin, hawa gazanarsyň, hawa aňadan pul ýör, jaýyn gurarsyň. Ahir gelersiň. Oşo girin döwletinde eýýam ýaşap bolmak. Eýýam ýaşap bolmak. Näçe köp gitsen, şonça da kynlaşýar, erwetleşýär. Onsoň Türkmenistana goýun puluny puşman eder. Ine Türkmenistan, ine bizim geleceğim. Görüşmän gyra çekilip tumuş bolup ýürgerim. Sizin ykbalyňyz, hakyňyz we dogry öz işiniz. Şunu men öz efir mutaryan, biz maral anay boýunça hereketler eder, etmeli hereketler eder, ýöne Türkmen halkyndan hereketlere garaşdyk. Garaşýarsam, garaşarsam, bolsa bolur, bolmasa biz onu çözülmem zok. Men akylyň iýine ýülenýän utanam. Buraya derecede agzymyzy bir ýerimizi gysyp otýar, utanam. Men dini akyl vilayetine ýülenemok, Mar vilayetyna ýülenýän Abdullah Urusov görgüli çykyş edip ýaş oglan hanty Lewap vilayetyne ýülenýän Alişer Sahatov. Hani Alişer Sahatov? Hani näme otýarsyň? Näme dım otýarsyň? Näme näliklerini bilip bilen zokmy? Maşgalasy gije oýun aglap çykyş edip ýör. Türkiýede utanam zokmy? Öz watandaşyna hani men Lewap çäjegli, hani uzatdyr. Boş. Bizim barymyz boş. İki san kezzabın karşısına durulan yok. İki san bir tursak kaç gidiyenlere karşı durulan yok. Bizim barymyz boş. Oynanmam. Daha şu uzun soru yani. Balkanım Allah verdi, peygamber değil. Görgülü çıkıp halkına adatlık verecek oldu. Öyle var bana ortaya. Utanın. Azat şiif. Maşgalası bilen çıkış ediyor. Gıyıgırıya. Otursan Balkanlar. Şuun azat şiif ertisen çağın. Oturun. Gömül oturun. Ağlamam gördük. Yalvaramam gördük. Diğde çöküğüm gördük. Haşemet gördük. Gıyıgırmam gördük. Bunun o. Dine görüşmeli. Başka yol yok. Şunun için adatlık gerek olsa görüşün, adatlık gerek olsa da devam edin. Katı doğru. Benim golluyam. Hiç adetmeyen, gezi verin. Sonunu özünü görürsünüz. Hoşlan olun. İnlik gepleşik verecekler.